الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون صدق الله مولانا العظيم Tamamy hazyryny mejlisden muaddibana haýyş etýän yhlas bile bir mertebe durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň ýetmişlenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy-ynwany Gazwa-i Dymyşk barasynda. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu we leşgeri islamlaryň Şami we Rumi leşgerler bilen Dymyşkyň mantykasynda Jabiýa we onuň girdi-nawahilerinde eden jihatlarynyň barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Rum tarafdan bir sypahsalar, bir general Banami Wurdan takryban iki lek nefer leşger bilen mantykaýy Dymaşkda musulmanlaryň üstüne gelipdi. We bu ýerde hylaha mukabele we mubaryzalar boldy. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu destgir boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz leşgerleri bilen meýdany Karizara bardylar. Bilahyra ertirden akşamaça mukabele edenden soň garypdy ki leşgeri rumylar şikest diýse, şol wagtda gündizde halas bolup, gijäniň garaňkylygy ýetişip galdy we urşuň özi ertege tawakkuf etdi. Şu gün akşam Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu taala anha ki bularyň karnamalaryny kablan eşitdiňiz. Bular birnäçe aşarlaryny okyp we bir kança makulalaryny öz dogany Zerrar bin Azur barasynda aýtdy ki onuň hem terjümelerini öňki mejlisde eşitdiňiz. Wagty ki Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu taala anha öz doganynyň esir bolanyny we olaryň ýogalanda derdi firakynda jigerhunu perişan bolup kançaha mertebe kafirleriň üstüne hüjüm etdi, amma hiç bir deregi tapyp bilmedi öz doganyndan. Perişan bolup bir kança eşarlaryny we kança makulalaryny aýtdy we agladylar. We bularyň bul makulalaryny eşidip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we hemçenan leşgeri islamyň ýüregine täsir edip eşidenler bular hem agladylar. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Hawla binti Azur razyýallahu taala anhaga tesella berdi ki ertir inşaallahul aziz kafirler bilen mukabele ederis we seniň doganyňyň intikamyny olardan alarys inşaallahul aziz zinde we salamat seniň doganyň Allah subhanahu we taala. onuň didaryny saňa nesip eder diýip tesella berdiler. Bil-ahyra ertesi ýene hem Rumy leşgerler bilen mukabylanyň özi garyp diki şuru bolsa, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu saflary barabarlap leşgeri islamga nesihat edip we bulary mukabylaga we uruşa amada edip deste-jem'i kafirleriň üstüne hüjüm edeli diýip oturan wagtynda kafirler tarapdan bir kança atlylar bir kança sawarylar musulmanlara tarap çapalaşyp geldi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu fikir etdiler ki bular musulmanlaryň üstüne hüjüm etmäne gelýändir. Şol jihetden özleri we kança neferler bilen amadabaş boldular ki, bularyň mukabylasyna çykaly, awwal bilen bulary jezaý amalyna ýetişdireli, ondan soň kafirleriň leşgerleriniň üstüne hüjüm ederis diýip, bir kança neferler bilen alrak süýşdüler. Amma ol gelen atly neferleriniň özi ýakynrak gelenden soň öz ellerinden naýzalaryny we gylyçlaryny, aslahalaryny ýere taşlap goýberdi we teslim bolmaklyk üçin ellerini ýokary göterdiler we belent awaz bilen gygyrdylar, Lefun, lefun diýip. Rumy lugatda lefun bamanaýy aman, aman diýip oturyşy bolýardy, ýagny bizler aman dileýäris. Bizler teslim bolduk diýip gygyryşýardylar. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala aýtdylar ki, olarga aman beriň. Olar teslim alyň, alyp geliň meniň ýanyma we bulardan weziýetleri soral diýdi. Bilahyra bul neferler öz atlaryndan düşüp Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala ýanyna teslim bolup, aman diläp geldiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bulardan sorady, Sizler näme üçin teslim bolduňyz? Bular aýtdylar ki, düneýinki uruşda tamamy leşger başumuly bizleriň generalymyz Wordan Hemmesi wujudyny howf-u hiras gorkynyň özi çolap aldy we hemmesi ruba şikest boldular. Akşam bizler öz hemdiwarlarymyz bilen meşwere etdik diýdi. Bizler ähli Halap, Halap diýen welaýatyň merdimleri bolýarys. Bizler meşwere etdik ki teslim bolaly, eger teslim bolmasak ýa katyl bolarys, ýa gaty şikest diýeris. Teslim bolaly diýip meşwere etdik we bizleri betawry namaýanda sizleriň ýanyňyza iberdi. Bizler Halap diýen welaýatyň neperleri, bizler teslim bolmakçyn diýdi. We Wurdan hem bu gün sizler bilen mukabele edip bilmeýär. Ol we onuň leşgerleri hem Şikest diýse imkany bar, çünki sizlerden düýnegin gaty olaryň özi gorkdular we köp neperleri hem katyl boldy we hemmesi howf-u hirasda diýdi. Soň bular aýtdylar ki, bizlerden kança jizýe we maliýat alsaňyz alyň, bizler sulh etjek we teslim boljak diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Şu pyllan ta wagtyky sizleriň mantykaňyzy bizler feth etmesek, sizler bilen sulh edip bilmeýäris. Sizler tawakkuf ediň. Eger halasaňyz bizleriň leşgerimiziň ýanynda şu ýerde duruň. Eger halasaňyz öz mantykaňyza Halap gidiň, şo ýerde duruberiň. Bizler şol Urdan we onuň leşgerleri bilen mukabele etjek ta wagtyk Allah Taala feth-u nusret berip, olarga şikest berip ta mantykaňyza barynçan sizler bilen sulh barada sohbet etjek däl diýdi. Soň olaryň özi hem kabul etdiler. Şul urşuň özi halas bolynça olar şo ýerde durmaly boldy. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu sorady ki, Düýnegen, ondan öňki gün sizleriň mukabylyňyzda bizleriň bir jawanymyz, bizleriň bir emir-i leşgerimiz mukabele etdi. Nyşana we alamatlaryny aýtdy. Sizleriň serdaryňyzyň ogly Hamdany hem katl edip we köp bela neferleriňizi katl edip, ondan soň destgir boldy. Aýa, şol jowan barada habaryňyz barmy, ki şony Wordanyň özi katl etdimi, ýa esirmi, olaryň leşgerleriniň içinde näme boldy diýip sorady. Soň bul teslim bolan neperler aýtdy ki, Şol biduni zira, biduni demir kala we biduni sopar köýnekçen mukabele etýän bir jowany aýtýarsyňyzmy ki, bizleriň ýüzlerçe neperimizi katl etdi we bizleriň serdarymyzy sypahsalarymyzyň ogly Hamdany hem katl etdi. Şony soraýarsyňyzmy diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh aýtdy ki, Beli, aýny şonuň özüni soraýarys diýdi. Soň bul teslim bolan neperler aýtdy ki, Ol neferiňizi wagty ki Urdanyň kytdaýy haslary destgir edenden soň Urdanyň ýanyna alyp geldi. Soň Urdan munuň şujaatyny, gaýratyny, sypahsalarlygyny görüp, Munuň göwnüne geldi ki, eger muny katl etsem-ä-hä, maňa hiç bir faýda elime ýetişmez. Muny Amparatury Rum Hyrkyl padyşanyň ýanyna ibersem, ol tarapdan maňa köp bela tohfa we hediýeler berler, meniň makam-u mertebäm, rutbam belent bolar diýip, munuň özi ýüz neper daýaw neperiň eline Zanjir-u zawlany edip, şol neperiňizi teslim etdi. Olarga ferman berdi ki, Awwal Hims baryň, Hims baryp, ähli Himsga görkeziňler meniň bul karnamamy, meniň bul dilawar-u, bahadyr-u şujaatlygymy görkeziň. Ondan soň bul esiri alyp, amparatury Rum Herkyl we padyşanyň ýanyna alyp baryp, Meniň taryf-u towsyfymy oňa beýan ediň, musulmanlaryň mana şul ketdeken emiri, serdaryny şikest berip destgir edenligimi oňa aýdyň we eltip görkeziň diýip iberip goýbardy diýdi. Ol düýnegen ýüz nefer leşger bilen şol esiriniň özi gitdi bizleriň içimizden diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu muny eşidip gaty hoş boldular, begendiler. Soň Hazreti Rafi ibn Umaýraýy Taý razyýallahu taala anhu öz ýanyna çagyrdy we aýtdy ki, sen 100 nefer halan neferleriňden şu leşgeri islamdan algynyň we atlaryňyza münüp musallah bolup tizräk hereket ediň. Burdanyň şol iberen 100 nefer Leşgerini ki, Zerrar ibn Azure bendi edip, zynjyr-u zawlany edip iberipdir. Şony tizräk yzyndan ýetip alyň, ýa alyndan öňräkde çykyp kemin alyň. Maksat şul ki, Hazreti Zerrar ibn Azure sizleri azat edip, alyp geliň, bul sizleriň gerdeniňize diýdi. Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taý razyýallahu taala anhuga Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdy ki, sen bul mantykalarga köp ýagşy belet diýdi. Seniň tejribäňi owwal hem bizler gördük. Yrakdan Şam tarapa ötjek pilläsinde ýolda bir hepde on günlük hiç bir çeşme u suw ýok mantykalar bardy. Şo ýerlerden ötmeli bolan pilläsinde bizlere kançaha tejribeleri üwretdiň. Seniň tejribäň bilen, seniň ra'ý u nazar u fikriň bilen bizler şo rakam bi ab u giýa mantykalary taý etdik. Sen bul mantykalaryň Dag-u derelerine belet şol jähetden sen bul işi özüň kentrulyňa algynyň diýdi. Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taý razyýallahu taala anhu lebbeýk diýdiler we aýtdylar ki, maňa özüňiz ýüz neperi leşgeri islamdan saýlap beriň diýdi. Bilahyra ýüz nefer daýaw edermen neferlerden saýlap, Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taýy razyýallahu anhuga Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu berdi we bularyň hemmesi öz atlaryna münüp, gylyçlaryny, naýzalaryny, tir-u kamanlaryny mujahhaz edip, bular gitmeklige amada boldy. Şol wagtda Hazreti Hawla binti Azur, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhunyň aýal dogany ki kablyn karnamalaryny eşitdiňiz, närakam kafirleriň mukabylasyna uruşdy öz agasyny agtaryp. Bul hem öz atlaryna münüp, musallah bolup, ýüzlerine nykap geýip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhunyň ýanyna geldi we aýtdy ki, ýa Amiral Mu'minin, Ijaza berseňiz men hem şul ýüz nefer leşger bilen agamyň yzyndan we ony goýbertmeklik üçin men hem gitsem maňa hem ijaza berseňiz diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu kabul etdiler. Rafi ibn Umaýraý Taýyga aýtdy ki, Bul hemşirämiziň şujaat u gaýratyny düýnegin sen meýdany Karyzarda gördüň diýdi. Ol hem öz agasy Halid ibn Welid, Hazreti Zarrar ibn Azurdan kem däl meýdany Karyzarda mukabylada. Şol jähetden muny hem alyp git ki, ta ki agasyna baryp mulakat etsin, didaryny görsün we ony azat etmeklikde bul hem şerik bolsun diýdi. Bilahyra Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu taala anha bul enemizi hem bul 100 nefere şamil etdiler u Hazreti Rafi ibn Umeýre Taý razyýallahu anhu hereket etdiler. Bular hereket edip tizlik bilen her kança atlaryny çapdyryp Jadde-i Salime diýen bir mantyka bardy. Taryky Salima ki munuň özi Rum tarapa gitýärdi Himsden. Şo ýere baryp Hazreti Rafi ibn Umaýra Taý razyýallahu anhu leşger İslam aýtdy ki sizler bir duruň diýdi. Öz neferlerini duruzyp ýollaryň o tarap bu taraplaryny agtaryp gördi. Soň gelip, hoşluk bilen aýtdy ki, Hemmeleriňize mübarek bolsun! Häli Wurdanyň iberen leşgerleri bu ýerden ötmäpdir diýdi. Olaryň atlarynyň, düýeleriniň, aýaklarynyň yzy bul mantykada ýok, ötse mana şu ýerden ötýärdi, şul bularyň ýoly diýdi. Bular ötmäpdir, şu ýerde kemin alyň, bular tiz pursatda gelerler diýdi. Bilahyra Hazreti Rafi ibn Umaýra Taý razyýallahu taala anhu öz 100 neferi bilen her 10 neferi bir keminde goýup, 10 ýerde bularynyň özi şul ýolda kemin aldylar. Bular kemin alyp bir sellem durman tiki şol leşgergah tarapdan Bir topalaňyň özi, bir haý-huý awazyň özi zahyr boldy. Bular mutawajjy boldular, görseler, şol Wurdanyň iberen ýüz neper leşgeri Hezreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhuny bendi edip, muny Ähli Himsga we Hirkili Rumga teslim etmeklik üçin alyp gelýär. Bilahyra bularynyň özi keminiň ýakynyna geldi. Şu ýere gelen pillesinde Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu el aýaklary zanjyra daňylan, düýäniň üstüne ýüklenen bularynyň özi bir kança şeýrleri belent awaz bilen aglap okydylar. Onuň terjimesi şul bolýar ki, Eý habar ýetişdirgüçi, eý habar ýetişdirgüçiniň özi, meniň habarymy meniň kowmu inagalaryma we meniň ýekeje aýal doganym Hawla binti Azurga meniň habarymy ýetişdirgin ki, men esir boldum. Meniň el we aýaklarym zanjyru zawlanary bilen daňyldy. Kafir we bidin, Rumy we Şamy leşgerler meniň daş-töweregimde zirapuş we musallah bolup meni masir edip alyp barýarlar. Kaşki meniň el we aýaklarym azat bolsady, men bular bilen tenha mukabele etsemdi. Meniň ýüregim gam-u derd-u hasratdan dolan, We meniň gözümde jawanmertlik we bahadyrlyk şujaatyň ýaşy akyp dur. Nädeýin ki elimde salam ýok, el-u aýaklarym boş däl. Aýa meniň özüm wapas fursaty bolarmyka ki Öz ýekeje doganym Hawla binti Azuryň didaryny görüp bilsem we kowmy kabylamga meniň özüm wapas duşsam we mulakat etsem, Perwerdigara, Seniň özüň meniň bul arzuw we umytlarymy özüň barabarda etginiň diýip, bul şyry okydylar. We bul sesiň özi tamamy keminde ýatan musulmanlaryň gulaklaryna ýetişdi. Hazreti Hawla binti Azur bul aýal dogany çydap bilmän keminden böküp turdular. Öz mahfigalaryndan turup, belent awazdan gygyrdy ki, Eý Zarrar ibni Azur! Seniň doganyň Hawla binti Azur seniň awazyňy eşitdi we seniň duaňy Allah Taala kabul etdi. Seniň aýal ajize doganyň we ýüz nefer leşgeri Islam seni takyp edip, seni asaratdan riha etmeklik üçin, goýbermaklyk üçin keminde ýatyr diýdiler dänigem, agalarynyň bul awazyna jogap berdiler. Wagtyky bular jogap berenden soň, Hazreti Rafi ibn Umaýr Eýtaý razyýallahu taala anhu 100 nefer leşgerleri bilen keminlerden mahfigalaryndan, jaýlaryndan böküp turup, Bawazy belent tekbir aýtdylar-u. bul ýüz nefer kafyrlary muhasara etdi. Bil-ahyra bir azrak mukabyl etdiler, kafyrlar muhasarada galyp, kemine düşenden soň gaty gorkdy we Bularynyň özi şikeste muwajih boldular. Rafi ibn Kadymy Tanuhynyň özi beýan etýär ki, her kaýsymyza bir nefer ýetdi, her kaýsymyz bir nefer katl etdik, kafyrlaryň gilemini şo ýerde jemledik diýip Allahu Ekber diýip awazy belent. Ýüz nefer bizlertik, ýüz neferem olarty, her kaýsymyza bir neferden ýetdi, her kim öz janyb mukabylyny katl edip jähenneme resid etdi. Hezreti Hawla binti Azur öz jany mukabylyndaky neferi katl edenden soň, agasynyň ýanyna çapalap bardy we onuň el-aýagyndaky zynjyrlary çöşüp, agasynyň didarlaryny görüp, ikisi hem görüşip aglaşýardylar. Bizler uzakdan bul nazarany görüp aglaşýardyk diýer. We Allah subhanahu we taalanyň beren bul fathu nusratyna şükürgüzarlyk etýärdik diýer. Bil-ahyra Allah subhanahu we taala bizlerge Zarrar ibn Azur şuja u bahadar dilir emirimizi bizlerge zinde u salamat wapas teslim etdi. Muňa bizler gaty hoşluk etdik, begendik we bularyň el u aýaklary çöşülenden soň bular bilen hemmämiz görüşdik we mulakat etdik we bularga mübarek bad aýtdyk. Bular hem bizlerge teşekkür bad aýtdy bizleriň hyzmatlarymyza. Soň Hazreti Rafi aýtdy ki indi maly ganymatlary jemläň. Kafyrlaryň atlary noktalary goýbarylan o tarap bu taraba çapyşyp, nirä gitjegini bilmän ýörte atlary hem jemläp geliň diýdi. Bilahyra bizler atlary jemawarlyk etdik. Bularyň naýza-u gylyj-u şemşirlerini hemmesini aldyk we bularyň hemmesini jemledik we Hazreti Zarrar ibni Azur razyýallahu taala anhuny hem atlaryň içinde bir daýawrak aty tapyp alyp gelip mindirdik we bulary hem musallah etdik. El ellerine şemşir-u halan naýzalaryny berip, soň Hazreti Rafi ibn Umaýra Taý aýtdy ki, indi bizler hereket edeli barary Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň ýanyna. Elhamdülillah programlarymyz we biz Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň arzuw armanlary we bizleriň hem arzuw armanlarymyzy Allah subhanahu we taala nesip etdi. Maksat-u myradymyza ýetişdik. Hedefimiz hasyl boldy. Indi baralyň Leşgeri Yslama baryp goşulyp, Wurdanyň Jemmi Gafir leşgeri bilen Kesirut-Tedat leşgeri bilen mukabele edeli diýip, garypdyky hereket etsek, bir sellem demrasty edip otyrdyk diýdi. Emma şol wagtda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ertir namazdan soň Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taýyna 100 nefer bilen iberenden soň Galan neperleriň hemmesini saflaryny barabarlap, bularga aýdan eken ki, indi bizler hem öz wezipämize enjam bereli, ýa fathu nusrat, ýa jamy şahadat mukabele edeli diýip, olar hem mukabela şuru eden eken. Bil-ahyra, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ta peşineçe mukabele edip, Urdan we onuň leşgerlerine Şikest berip, köp bela neperlerini katl edip, bilahyra Wurdanyň özi we galan leşgerleri akypnişinlik edip, gaçmaklyga duran ekenler. We bularynyň özi gaçyp, hereket eden eken. We bular gitjek bolup duran pyllasynda Wurdanyň gaçan neperleri bularyň mantykalaryna ýetip geldi. Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taýy Razyýallahu taala anhu aýtdy ki, neferlerine, Men pikir etýärin ki, Wurdan we onuň leşgerleri şikest diýipdir. Şul gaçyp gelýän neferler imkany bar ki, şonuň neferleri bolsa, sizler bularyň aryndan çykyň we her gelen neferi destgir ediň, eger el bermese, onda katl ediň diýdi. Bilahyra, gaçan neferler bizler hem şol ýoldan gelenleriň her kaýsyny tutup alyp, daňyp baglap durduk diýýär. We şo ýerde müňlerçe nefer destgir etdik diýýär. Wurdanyň leşgerlerinden bir kança ýüz sanak neferden başga hiç haýsysy musulmanlaryň elinden hata iýip bilmän bir ketdeken jemi gafir leşgeri şol meýdany Jabyýada bu tarapy Taryky Selma o tarapy Dymyşk şol araçäklerde munuň neferleriniň köpüräkleri katyl boldy diýýär. Bilahyra Hazreti Rafi ibn Umaýra Taýy razyýallahu taala anhu aýtýar ki, bizler esirleri, maly ganymatlary, atlary hemmesini alyp, saglyk we salamatlyk bilen Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň ýanyna barýardyk ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bir kança neferleri bilen özleri. Pişgadam bolup bularynyň özi ta bizleriň mantykamyzaça Wurdany onuň leşgerlerini kowalap geldi diýýär. Amma Wurdanyň özi ýene bir mantykadan bir kança müň neperleri bilen munuň özi hufiýa tarykada gaçan eken, onuň nirä gidenini bilmän we tapyp bilmän galan eken musulmanlar diýýär. Bil-ahyra, Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bizleriň mantykamyzdaça olary kowalap takyp edip geldi we bizlerge mulakat etdi we bizleriň bul karnamalarymyzy görüp bizlerge teşekkurbad aýtdy we mübarekbad aýtdylar. Hezreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhuny zinde we salamat görüp, gelip bulary gujaklap maňlaýlaryndan öpüp, aýtdy ki, Eý meniň edermen badigardym, eý meniň desti rastym, Allah subhanehu we taala gaýtabaşdan seni maňa ýetişdirdi. Allah subhanahu we taala seniň bul gurbanlyklaryňy, bul esir bolanyňy we bul döken ganlaryňy, bul eden fidakarlyklaryňy öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. Allah subhanahu we taala aýanda seniň baýrak we bagtyňy belent etsin diýip haklaryna dua etdi. Bil ahyra bularynyň özi wapas ýene öz urdugalaryna tarap maly ganymatlar bilen we bir azrak hoşlugu, begençligu we Allah subhanahu we taalaň fathu nusraty bilen Bularynyň özi hereket etdiler. Amma o tarapda Wurdanyň özi şikest diýip, nirä gitjegini bilmän, Hims tarapa hereket etdi öz welaýatyna tarap. O bir kançaha gaçan neperlerden habarresanlarynyň özi Herkil Ruma habar ýetişdirdi ki, bul seniň ketdeken sipahsalaryň, ketdeken jeneralyň başumuly takryban iki lek neperi bilen Musulmanlaryň mukabylasynda bul hem şikest diýdi, müňlerçe neperleri katyl boldy we bir azrak neper bilen özi Himsa tarap gaçyp geldi diýdi. Soň Amparatury Rumyň özi, Herkiliň özi Wurdanyga bir mektup iberdi. Bul mektupda ýazylandy ki, Eý bigaýrat, sen gaýrat-u şejaatyňy öz milletiňe görkezýärsiň, amma bul badiýenişin, bul ýalaňaç, biser-u saman araplaryň mukabylasynda sen hem çydap bilmäpsiň. Hany seniň gaýrat-u şahamatyň? Hany seniň meniň ýanymda urýan laplaryň, görkezýän syýasatlaryň nam boldy? Seniň özüň Eger ogluňam katyl bolup, özüň hem zahmy bolmadyk bolsaň, seniň özüňe meniň özüm hukmy katlyňy sadyr edip jezaý amalyňa ýetişdirerdim. Sen tawakkuf etginiň, Himisge dahyl bolmagynyň, men ýene bir lek nefer saňa leşger iberjek, baryp, ta wagtyky musulmanlarga şikest bermeseň, We ýa özüň hem şol meýdanda katyl bolmasaň saňa meniň memleketimde mantykamda jaý ýok diýip mektuba ýazan eken. We Herkil Romyň özi ýene hem bir lek nefer leşger bilen we hemçinan ähli Hims we ähli Helebga olaryň leşgerlerine hem ferman beren eken ki Şamy leşgerlerge sizler hem kömekleşiň hemkarlyk ediň musulmanlary Dymyşkda piruz bolaryna goýmaň we Dymyşky muhasyr edip otyr we Dymyşky fath ederine goýmaň şo ýerde bularga taryhy şikest beriň diýip ýene hem bir ketdeken leşger bilen ýene hem şu Wurdanyň özüni sypahsalar mukarrar edip ikilenji mertebede amparatur Rumyň özi musulmanlaryň üstüne leşgerkeşlik etdi we bularynyň özi wagtyky amparatur Rumyň mektubyny Wurdanyň özi görenden soň, pes ýene Hims baryp bilmän, şo ýerde öz ýanyndaky neperler bilen tawakkuf etdi we Rumyň leşgerleri we hemçinan Hims we Halabyň leşgerleri gelinçä şo ýerde tawakkuf etdi. Bular gelenden soň, bulary deste-jem'i hemmesini alyp, Ajnadin diýen mantyka bular hereket etdi we şo ýere baryp urduga gurdular, musulmanlar bilen ahyry we paýsalakun uruş etmeklik üçin. Wagtymyz purra boldy. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabeý kiramlaryň bul taryhy wakyalaryndan Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň röwşen fikirlik we danyşmentligi we bularyň tejribe karisi we hemjen Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhunyň şujaatu bahadarlygy we şonuň şekil leşgeri islamyň döken ganlary beren gurbanlyklary çeken teklif we zahmetleri ki hemmelerimiziň Gözümiziň alynda bil muşahida taryhyň waraklarynyň tawassuty bilen görnüp dur. Allah subhanahu we taala hemmelerimize ibrat we sabak almaklyga towfik we hidaýat nesip etsin. Allah subhanahu we taala hemmelerimizi şol bahadarlarymyz, şol leşgeri islamyň desti awwal şahsywarlary ki olar gan dökdüler, jan berdiler, gurbanlyk berdiler. esir boldular, şehit boldular, fidakarlyk görkezdiler. Şolaryň tawassuty bilen bu gün bizleriň içimizde din-u iman-u Kuranyň özi zinde bolup, on dört ýüz-u 47 ýyl boldy ki, elhamdülillah bizler mana mesjid-u medresäniň sahasynda namaz üçin, namazy juma üçin, taat u ibadet üçin jemlenşýäris. Allah subhanahu we taalany wahdahu la şerik tanýarys. Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi Resuly berhak tanyp, Kuranyň saýasynda zindelik edip ýörüs. Şolaryň gurbanlygynyň berekedinden bizlerge hem muhim we zerury ki, bizler hem jany, maly, her new'i gurbanlyklary öz dinimiz üçin, imanymyz üçin, Kuranymyz üçin, mesjid-u medresämiz üçin daryg etmän, sahaba-i kiramlaryň ýoluny, leşgeri desti awwali islamyň ýoluny mähkem tutsak, Allah subhanahu we taala hemçaniki olarga pişraft-u kamýaplyg-u, firuzlyg-u muwaffakyýet nesip etdi. Şonuň şekilli bizlerge hem haýaty taýýyba, kamýaplyk, izzetmendana we abraýmandana zindelik nesip etmeli. Allah subhanahu we taala hemmelerimiziň yhlaslarymyzy öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin. Bi rahmetike ýa erhamer rahimin.